Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Moskwa amala aşyran resmi saparynyň çäklerini 2 noýabrda Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň mejlisine çykyş edip Türkmenistanyny rus diline, edebiýatyna, rus halkynyň medeni we ruhy gymmatlyklaryna uly hormat goýulýanyny aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Berdimuhammedow Rus parlamentiniň ýokarky palatasyna sözlän sözüni Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyny iki tarapdaýyn parlamentary gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň hem-de ykdysadyýet puwdagyny strategik hyzmatdaşlygy puwtalandyrmagyň ähmiýetine üns çekdi. Saparyň çäklerini Türkmenistanyň Halk Maslahaty bilen Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň arasyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça parlamentary toplaryny döretmek barada ulalyşyga gol çekildi. Berdimuhammedow öz çykyşyna Türkmenistanyň rus dilini bilim berýän 10 mekdebiň bardygyny hem-de ýurdun ähli orta we ýokary okuw mekdeplerini rus diliniň okudylýanyny aýtdy. Mundan ozal 2020-nji ýylyň sentýabr aýynda Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz neşirler ýurdun orta mekdeplerini rus dilli klasslaryň ýapylmagy bilen bagly ýagdaýlar barada habar berdi. Bu habarlaryň ýa-da Russiýanyň Daşary işler ministrligi ýörüýte beýanat çap edip rus tarapynyň bu mesele boýunça Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden düşündiriş soranlygyny ma'lum etdi. 2021-nji ýylyň noýabryna Azatlygyň habarçylary ýurdun käbir sebitlerine çağılar, baglaryna körpeleri daşary ýurt dillerine, şol sanda rus diline multfilmleriň görkezilmeginiň gadagyn edilýändigini habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýanyň Federasiýa Geňeşinden çykyşyny rus diliniň ýurdun ähli ýokary we orta mekdeplerini okudylýanyny aýratyny tap öňümüzdäki ýylyň dowamyna Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine Rus Türkmen Universitetiniň düýbüniň tutuljakdygyny aýtdy. Şeýle-de Türkmen medeniýetyne görä eks-prezident öz çykyşyna gıdanyň oktýabrda geçirilen sammitine arkalaşyga agdaý ýurtlarda 2023-nji ýylyň rus diliniň ýyly diýilip oglan edilendigini ýatlatdy. Russiýanyň Nezawissimaya gazeta neşri 2 noýabrda Aşgabat, Moskwa ýakynaşýar söz başy bilen çap eden makalasyny rus türkmen gatnaşyklary barada türkmen tinçileriniň garaýşlaryna orun berdi. Türkmen siýasatçynas Kümüş Baýryewa neşre beren interwýusyny Türkmenistanyň hususan owa mekteplerini rus dili sapaklarynyň öz meşgullygyny ýitirýändigini, galy berse-de Türkmenistanyň rus diline bilim berýän ýeketäk mekdebiň bardygyny, türkmen paýtagyna ýerleşen Pushkin adyna bu mekdebiň birnäçe mugalliminiň daşary ýurtlara şol sany Russiýa seýahat etmeginiň çäklendirilýändigini gurrun berdi. Şeýle-de siýasatçynas Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna demir ýol gatnawynyň ýoly goýulmanlygyny we uçur petekleriniň gymmat bahasyny üns çekdi. Siýasatçynas denan neşre beren interwýusyna Türkmenistanyň ýyla tarasyny rusofobiýanyň ýagny rus gorkusynyň ýokdugyny aýtdy. Merkez Aziýa boýunça synçy Serdar Aytakow Nezawissimaya gazeta neşrine beren interwýusyny Russiýanyň Türkmenistanyň bähbitlerini seljerdi. Aytakow türkmen gadynyň Ýewropa bazarlaryna ýeberilmek mümkinçilikleriniň öňüniň alynmagyna hem-de Türkmenistanyň Eýrana we Awganystana geçeli hökmüne üst aşyr mümkinçilikleriniň urukturulmagyny Russiýanyň bähbitleriniň hataryna agdady. Şeýle-de Merkez Aziýa boýunça synçy hem rus neşrine beren interwýusyny iki ýurdun arasyna bar bolan infrastrukturanyň tehnik ýagdaýyny üns çekip rus demir ýollarynyň talap edilen derejeleri ýetirilmeligini aýtdy we rus demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Türkmenistan bilen giňerimli hyzmatdaşlygy girişendigini ýatlatdy. Serdar Aytakow Türkmenistana mart aýynda häkimetiň atadan ogla geçirilmeginiň Moskwa tarapyndan makullanyny aýtdy. Ýatlasak Türkmenistana mart aýynda döwlet başçysynyň wezipesi Gurbanuly Berdimuhammedowdan Serdar Berdimuhammedowa geçirildi. Serdar Berdimuhammedow prezident hökmüne özüniň ilkinji resmi daşary ýurt saparyny iýun aýyna Russiýa amala aşyrdy. Russiýanyň prezident Vladimir Putin gysga wagtyň içinde Serdar Berdimuhammedow dostluk ordeni bilen Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa 4-nji derejeli watanyň öňüne bitiren hyzmatlary üçin ýen ordeni bilen syýlaglady.